Hemmäňize salam oglanlar gyzlar gowymy ýagdaýlaryňyz arman işler bilen. Bro öýlenýäň ha? Nesip edenden hemmämiziň köp garaşan günümizem geldi. Nesip boldy bu gün toýum inşallah bara. Bratkalar hemmesi ýanymda. Inşallah sag-amanja geçirelik. Hawa. Bu gün polny bara Toma Başlar sahypanyň storisi, lentasy diňe toý barada bolýar. Size-de moşny täzeligim bar doganlar nesip bolsa şu gün Türkmenistanyň wagty bilen 19 nol nolda moşny bir love storymiz çykýar Sitoşka bilen lenta goýar sizdenem näme laýklar kommentariýalara garaşýan. Hany onda oglanlar sag amanja toý sag boluň. Heý heý. Ine onda nesip edenden toý eşiklerem geýdik. Emma oglanlaram geldi. Uzakdan ýakyndan myhmanlar. Nesip edenden gelin almana geldik. Eý, näme bu ki gynanşyldygyňyzda öýlenýärmi, gynanýaňyzmy? Hemişe bar-a, şu toý edemde Maýbah münerin zat diýip arzuw etýärdim. Liboý eden arzuwyň amala aşýar ekende bu gün Tonton bilen Maýbahda. Hä, aşkym? Ty şäsliwa? Ýa тоже очень şäsliw. Hemme gowy arzuw etýänler sag boluň. Toý bu gün, bolalyň şat bu gün, Gaýgyny ýat edeliň, boluň şadyýan. Tans ediň, galdyryp elleri, Saýradyp dilleri, aýdym aýtalyň. Ine-de bagtly ýigit. Gysgaça Myrat bagtly bolup srazo gelşimden interwýujyk alaly şu pursatdan peýdalanyp. Şu taýda 100 dollar gördüm ýüzüm şadyýan bolup gitdi. Sag bol brat sag bol Bagtlyja bol. Ýagşymy ýagşy diýýär-ä. Öýlenýäň-ä diýmek bolupsyň aşyk. Daway bu bet bolup bot brat. Sonra gelince bagtly bol. Derlemezjik gelnaja aýdyp geleli diýip maýbah zat tutup ýedinjini goýup. Inden senene. Oglanlar bilen lifte galdyk. Toý indi bärde karoje nahar zat çekýärler, çeşjorlar getirýär. Her bir işde Bujagyna seret bujagyna. Vay sağ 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 sağ. Vay doğru.